Assalamu alaykum, hormatly davara gatnaşçylar. Salam qadırlı vatandaşlar. Hormatly aydın saat muştoqlary. Türkmen halkynyň milli lider gahraman arkadamyň hemde arkadagy gahraman serdarmyň taýsy sagyrlarlar netijesinde halkara parakatçylyk we anaşmak gelinen şöhraty wakalary bagtyar vatandaşlarymyzy beýik maksatları ruhlandyrýar. Häzirki döwürde aydın saatynyň otumyny has kämilleşdirmek, zehinni aydymçy ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen ýurdumyzda dörüçülük bäsleşikleri iýdigderli geçirilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bätleşiginiň çäklerine geçirilýän höwetçiň aydymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym telebätleşigi ýaş aydymçylaryň aydymsat sunwatyna höwetini, söýgüsini artdyrmakda uly ähmiýeti eýedir. Ýanglan ýarym telebätleşigine ýanglanýan aydymsatlarda bagtyar durmuşymyzyň belent tarypy, ajaýyp zamanamyzyň joşkunly wasfy bardyr. Galkynışly zaman, bagtyar çağlar, sunwaty höwesek ýaş oglun gyýlar. Bätleşýär, ýanglanýar ajap owazlar. Ýanglan diýarym. Hormatly aýdym sagmyşdoklary, häzir ýanglan diýarym telebätleşiginiň jemleji tapgyryna gatnaşçylary sahnamyza çagyrýar. Şu günkü dawramyzda jemleji tapgyra gatnaşçylaryň ýerini ýetirmeginde ýanglan diýarym aty aýdym bilen bätleşigimize başlaýar. Türkmen diyarım Yediler kodamı halifamı Sonratıma buan Türkmen diyarım Yediler kodamı halifamı Sonratıma buan Yandan diyarım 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 Yandan diyarım Aklıma sevdarına buan diyarım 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 Yandan diyarım Aklıma Mezhur, bir tarafın hazır, bir yanın ceyhun. Videolerin dünya, yüzünde belli, videolerine ruan, Türkmen diyarım. Videolerin dünya, yüzünde belli, videolerine ruan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yandan diyarım, devletine ruan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yandan diyarım, devletime ulan, Türkmen diyarım.
Türkmenistan yurdumda Yanlan diyarım yanlan. Mehriban ileşlerim, ediz tomoşaçılar. Anha bugün gahrman arkadağlı gahrman serdarmyzyň saýasynda Yanlan diyarım telewizionynyň jemleýiji tapgyrna da badalgal ýaz. Ene bilşimede ýaly Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağly gahrman serdarmyzyň saýasynda yurdumyzyň her bir güni toy bayramlary betlenýär. Ene mehribanlar bilşimede ýaly şanly garaşdyrylmyzyň 34 ýyllyk toyuna barýar. Elbette şu ajaýyp bayram bilen tutuş Türkmen halkymyzy, gahrman arkadağly gahrman serdarmyzy tüý sürekden gutlaýar. Mehriban ileşler edi tomoşaçylar Yanlan ýarym atly telewizionyny ilkinji bolup Türkmenistan atly aýdym ýanglanar. Elbette bu ajaýyp watanymyzy wasyp etýän aýdymy Ahal welaýetiniň gatnaşyjymyz Alparslan Yusupov ýerine ýetirer. Alparslan bäsleşimize hoş gördük. Sağ olun mehribanlar. Biz watan oraslar olup şular ýaly ulul sahnalarda aýdym aýtmana, döretmäne, ul mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarmyza, hormatly belen terkerde başymyza köp sağ bolsunlar diýän. Köp sağ olun Alparslan. Bizim sizin arzuwlaryňyza hoşlaýar. Elbette biz sen saklamany, elbette sahnamyza ýolýar. Bilin halkama bağdadır Yürüğümü dineleme İviz atımı kalama Türkmenistan İviz vatan Zalim kurvan talan Doğduk mekan Türkmenistan İviz vatan Zalim kurvan talan Doğduk mekan Türkmen halkının milli lideri Kahraman arkadaşımız Şöhret Hormatly bilin firkerde başımız Şöhret Türkmenistan vatanımız Şöhret Urdumu arkadaş ekeri birbirinin mikşikleri yetiştirdiğiniz gerçek oğlu arkadaşlı firdarmıdı Türkmeninin firdarkadalı tüyer zanın vatanı sapsınıdı kolonu atına arkadaşlı firdarma Türkmenistan iyi vatan zalim kurban sana doğduk mekan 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 Mehriban tomoşaçylar, Yanlan diyarym telewizionyny inniki ýanglanjak aýdymam, özi gözel, sady gözel gopuzlygy hakynda. Elbette kardeş. Ol ajaýyp aýdymyň sözleri Kerim Gurbanepes fınky. Sady ustad kompozitor Fahy Jebbar fınky. Bir näçe ajaýyp ol aýdymy biziň ustad bagşylygymyz urjedip ýerine ýetirýärler. Ine bugün hem biziň ýaşlygyny aýdymçymyz Jumamyra Sapargylyjew Yanlan ýarym telewizionynyň jemleýiji tapgyryny öz ýany bilen getiripdir. Jumamyra Siz bu gopuzlygy diýen aýdymy haýt halipaň ýerine ýetirmek diňlemek halaýaňyz. Men bu gopuzlygy diýen aýdymy Türkmenistanyň halk artisti
Gonç Yazmamed Falipani bir söýüp dinleýän, menem häzir başardygymdan şu gopullygy bilen aýdymy, başardygymdan ýerine ýetirip bermekçi. Biz ýaş aýdymçylara şular ýaly owadan sahnalarda aýdym aýtmaga, çykyş etmäge, döretmäge giň mümkinçilikler döretip berýän sunuwatymyzyň hak howanlary gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sawal sunamyz aýdýar. Şeýlekem ýetip gelýän mukaddes garaşlarymyzyň şanly 34 ýyllyk bilen gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýfrekden gutlaýan. Jumamrat Ardulan hasyl bolsun onu sizi sahnamyza ýollaýar. Garşylalyň. Ağaçam birdi kopup çalli, ağaçam birdi kopup çalli, fadanyň gurbany bolsam. Çaljana otlar falli, nädeniň gurbany bolsam, özüniň gurbany bolsam. Çalli jana otur falli, nädeniň gurbany bolsam. Çalli jana otur falli, nädeniň gurbany bolsam. Yalqan fadan öz dilinle, yanlar fadan dilinle. Yalqan fadan dilinle, yanlar fadan dilinle. Kaş elinle, ya dilinle, yadanyň gurbany bolsam. Kaş elinle, ya dilinle, yadanyň gurbany bolsam. Garaşlyly toyun toylar geçip gitti nadar aylar. Müň gözüllüm birin fayla, biriniň gurbany bolsam. Müň gözüllüm birin fayla, biriniň gurbany bolsam. Yalqan fadan öz dilinle, yanlar fadan dilinle. Yalqan fadan öz dilinle, yanlar fadan dilinle. Kaş elinle, ya dilinle, yadanyň gurbany bolsam. Kaş elinle, ya dilinle, yadanyň gurbany bolsam. Yalqan fadan öz dilinle, yanlar fadan dilinle. Yalqan fadan öz dilinle, yanlar fadan dilinle. Kaş elinle, ya dilinle, yadanyň gurbany bolsam. Kaş elinle, ya dilinle,
özünün kurbanı bolsun, özünün kurbanı bolsun. Aşgabat şäherden gatnaşyjymyz Aýna Bayramyelliwa. Aýna hoş gördük. Çok sağ olun. Men bugün Ýanglan Diýarym telebätleşiginiň tahnasyna edidim diýen aýdymyny ýerine ýetirmekçi. Pursatdan peýdalanıp, biz ýaşlara şeýle odan tahnalarda çykyş etmäge, döretip berýän uly mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymda köp sag bolsun mehriyän. Sağ olun, aýna arzularyňyza bize goşulýar. Owadan owadyňyz äle midine ýaňasyn, onda näme biz sizi kan garaşdyrman, sahnamyza ýollaýar. Bugün evi mihmanlar ýaşdähini aýdymçy ýigdimiz Maralym diýen ajaýyp aýdym bilen Ramazan Goşaýew eýen biziň aramyzda. Ramazan bize serede oturan iýleşmede bir ýürek buýsunjyňyzy beýan edip beräýsiňiz. Bu aýdym bize halifalardan miras galan aýdym. Meňem çağalykdan süýüp dinleýän aýdymlaryň biri. Ýerine ýetirjek aýdymam halk köpçüliginiň göwünden turar diýip umyt edýän.
Biz ýaşsalar şolar ýaly ajaýyp sahnada çykyş edip zekiňimizi ýüze çykarmaga ähli mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadaşymyň, arkadaşy gahryman serdarymyň jana sag başy dik tutýan tütümli işler elmedam rowaşyklar wetensin. Köp sağ ol. Ramazan arzulan hasyl bolsun. Onda sahne size garaşýar. Oncuk din gözlerim ovadan din maralım Serin çeker sözlerim ovadan din maralım Boyun boyum alaya hayran altın halaya Kıyılak merteven beyik ovadan din maralım Boyun boyum alaya hayran altın halaya Kıyılık merteven beyik ovadan din maralım Ova baranda gördüm, duydulurumda gördüm Sana ayrımı verdin, ovadan zin maralım Boyun boyum alaya, hayran altın halaya Kıyılık merteben beyik, ovadan zin maralım Boyun boyum alaya, hayran altın halaya Kıyılık merteben beyik, ovadan zin maralım Yürekteki armanım dinle gali dermanım Ben oğlum sen Kur'an'ım ovadan sen maralam Boyun boyum alaya hayran altın halaya Kıyılık mertemen beyik ovadan sen maralam Boyun boyum alaya hayran altın halaya Kıyılık mertemen beyik ovadan sen maralam Dizil mı ay günü, din feryas mı ay günün Beni ayak ay günün, ovadan din maralım Boyun boyum alaya, hayran altın halaya Kıyılık mertemen beyik, ovadan din maralım Boyun boyum alaya, hayran altın halaya Kıyılık mertemen beyik, ovadan din maralım Boyun boyum alaya, hayran altın halaya Kıyılık mertemen beyik, ovadan din maralım Boyun boyum alaya, hayran altın halaya Kıyılık mertemen beyik, ovadan din maralım Ovadan din maralım Ovadan din maralım Mehriban ýerleşler, edi tamaşaçylar, ýanglan ýarmatly telewätleşige gatnaşýan inniki aýdymçymyz Arkadaş şäheriniň gatnaşyjysy Ferhat Muhammed Esenow. Ferhat Muhammed bäsleşimize hoş gördük. Sağ olun. Men ajaýyp owadan akylly şäherimizde, Arkadaş şäherinde
özümün okap bilim alýanlygyma diýsen buýsanýan, diýsen begenýän. Bize şular ýaly mümkinçilikler döredip beren gahrman arka dağımda, arka dağlı gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Gahrman arka dağımyň arka dağlı gahrman serdarymyň goýjanlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmi dama rowaj alsyn. Köp sağ olun Ferhat Muhammed. Arzularınız hasıl olsun. Hormatly izleyijiler, hormatly dawara gatnaşyjylar. Sahnada Ferhat Muhammed Esenov. Yanlan diyarım tele bätleşigine yanlanjak indi kaydym bilenim tomaşaçylarymyz tanış edäýeli. Niçik söz tapayın? Be, indi kaydym beýle üýt goşukmy? Tarifine söz tapar ýalymy? Wah aýdýana, niçik söz tapayın? Ýöne gaýtalap oturmada aýdymyň adyny aýdyp goýber. Wah kardeş, aýdymyň ady niçik söz tapayınna? He, şeýlemi men bir düşünmändirne. Ine bugün kardeş eýem ýanymyzda dur Gurban Gözel Gurban Muradowa niçik söz tapayın diýen bir ajaýyp aýdym bilen gelipdir. Gurban Gözel, sizi bäşleşmede hoş gördük. Köp sağ olun. Elbette Gödel arkadan şäherimiz bolan şäherimizde okamak, ýaşamak biziň her birimiz üçin uly baht bolup durýar. Bize şeýle gödellükleri, şeýle ajaýyplykları döredip berýän gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Bizi näkeli uly üstünlükleri, uly derejelere ýeten bolsak, ählitin hem milli liderimiz gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçiliklerindendir. Olara hormat we tewgimiz şäkdirdir. Gurban Gözel, size uly üstünlükler arzu edýär. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň.
Edidileşler, mehriban tomaşaçylar, bugün gün Aşgabatyň bagyna diýen ajaýyp aýdym bilen türkmen halkymyzyň aňyna garan ajaýyp aýdym bilen Hojagelli Nowatgelli söz geçirýär. Hojagelli bugünkü bähleşimize hoş gördük. Aydın Sasynyň goty meniň kiçilikden arzuwum de ine bu ýyl Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň bagtyar talyby bolmak bagty hemem ýanglan diýerim telewizsiýanyň jemleýiş tapgyryna çykyş etmek bagty maňa da etdi. Bize şol ýaly owadan saknalarda çykyş etmäge mümkinçilikler ötüp beren gahrman arkadamyzda arkadaly gahrman serdarymyzda köp sawal aýdýan. Sağ olun Hojagelli. Awadan owadyňa da bidem hoşurýar. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwrüne ajaýyp owadyňyz elim ýüzüne bedesin. Ondan hem biz sizi kan garaşdyrman, sahnamyza ýollaýar. Mehriban ileşler, edil vatandaşlar. Biziň halk döredüçiligimiziň bir görnüşi bolan destanlar üstünden yıllar
asırlar geçse de hiç ähmiýetini ýitirmeýär. Olar bize mukaddes söýgü barada, ya bolmasa batyrlyk, gaýdusuzlyk barada kitaplan gatlaryndan ýa-da başlaň dilinden gurrun berýär. Dogry aýdýan kardeş. Ine bugünem ýaşlygyny aýdymçy ýegdemed ýanglan ýarymyň telewäsesiniň bugünkü jemleýiji tapgaryna görogly destandan nähil aýdym getirdik ha. Yunus, bugünkü jemleýiji tapgarymda nähil aýdym getirdiňiz? Men bugün jemleýiji tapgara tewdügüm diýen aýdym getirdim. Sportdan peýdalan bir ýaşlara şular ýaly ajaýyp technologiýalarda çykyş etmäge, öz ukuyup başlanymyzy görkezmäge, edýän atalyk aradalar üçin gahrman arkadagly gahrman terdarmyda köp sag bolsun aýdýan. Sportdan peýdalan ýetip gelýän şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy bilen gahrman arkadagly terdarmyzy kulli türkmen halkymyzy tüý süremden gutlaýarym. Köp sag bol Yunus, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda ulu hormat bilen Yunus Aşır Durdiýew sahnamyza ýoldaýar. Garşylaýyň. Adam zatda süýji duýgu oýaryp, insanlaryň kalbyna ornaşan sevgi. Kimlere mähirdir muhabbet berip, kimleriň bagtyna bagt beren sevgi. Sevgi aýdymam Lewap welaýatyndan gatnaşyjymyz Durdymurat Abdullaýew. Durdymurat, hoş gördük. Assalamu alaykum, mehman adamlar. Men özümde o anadırdı hoca Durdyýewiň gelin gyzamyzy wasp edýän. O barabar diýen aýdymyny ýerine ýetirip bermekçi, başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Yetip gelýän şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy bilen mehman halkymyzy, türkmen halkymyzyň milli lider, gahrman arkadagy sevdarymyzy tüý süremden gutlaýan. Köp sag bolun Durdymurat. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, şol toýlarda sizem öz owadyňyzy goşmagyny tüý süremden arzu etýär. Ýanglanjak aýdym size üstünlük getirmegini hem tüý süremden arzu edip sahnamyza ýolaýar.
Uşan bul tokli nezli piriza Vasfeylezim seni tüle barava barava Kadın zıyva ey güler yüzlü piriza Husnun ter açılın ho güle barava Husnun ter açılın ho güle barava barava ey barava barava ey güle barava Gül yüzüm ay kimin şükrü saçardı Mecnun gözeliyle zinden geçerdi Nadanlar ömrümler o kalın biçerdi Seni dinle olmaz gülüme kula barabar Seni dinle olmaz gülüme kula barabar Barabar ey güle barabar Barabar ey güle barabar Aşık oğlan aydar sayladım illen Zülfürüm tovlanıp dökülür billen Sözlerim şirinler şekerden baldan Hiç yok bize olur bana barabar Hiç yok bize olur bana barabar Barabar ey güle barabar Barabar ey barabar Barabar ey barabar Mehman ileşler evi vatandaşlar. İnniki acayip aydın bolsa, halifalarımızdan miras alıp bizim şuun kugünümüze seni gelip yetipdir. Bu aydım derya diye atlanırlar. Deryanın tolkunlarında üytkoşuk ovaz va, üytkoşuk aydım va. Ana sol acayip aydımı bolsa, Resul Guvancı fiyerine etiriyor. Köp sağ olun. Men yetip borsa edi tomaşaçılarımızdan acayip jyhun deryamyzy wasyp etýän derya diýen aýdym ýerine ýetirip bermekçi gollarlar diýip umyt etýän. Men şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimize çäksiz sawgartyny aýtýan janlarda başlardyk bolsun. Tutýan tutumly işler el mydamary waşyklara besensin. Köp sağ olun Resul arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size deryanyň ýüzündäki alyslary barýan gemiler ýaly ýerine ýetirjek joşgyny aýdymlaňyzym alyslardaky üstünlükleri ýetirsin. Sahnamyz size garaşýar. Baş üstüne. Sine çıktı kenarına le
Gönlümün tedarın derya kenarında talları dere Havayının sirvin öter o Kervara damca abuk öter o Baran yerim lele dardır ya Kervara damca lele vardır ya Akçıkunu kayna kayna Torkullarım döksün oyna Kenarında gizim yayna Sondan bu iğneme vardır ya Gönlümün tedarın derya Sondan kovi Neme var derya Mehriban ýerleşler edi tamaşaçylar ýanglan ýarmatly telewiziýetleşipdi. Häzir gözel watanymyzyň wasfyn ýetirýän Aşgabat adly aýdym ýanglanar. Elbette ol aýdymy ýurdumyzyň ýagdykly aýdymçylaryň biri bolan, ýagny Mary vilayatynyň gatnaşyjymyz. Hojenepes Ataýew şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýtýarys. Kızgın el çarpışmalar bilen Hojenepes Ataýew karşılalyň.
dağım eteğinde biten şekerim askava Aylığın sev ağır günleri arka atan askava Aşıkların şekeriydin dünya bil bollun askava En yaşlığım ten geleceğin Bödür şekerim sen askava Gizelerim sen oğudun Bödür şeker askava Gündülerim sen oğudun Gidi şeker askava Çeşmeli bağlarım hem de dağlarım Sayası sen askava Elim yüzüğünün bir gövher dası sen Hem gası sen askava Çeşmeli bağlarım hem de dağlarım Sayası sen askava Elim yüzüğünün bir gövher dası sen Hem gası sen askava Asırlardan asra geçin Bakıp olsun senin yolun Bütün dünya şehirlerinden Büyük olsun adın senin Aşıkların şekerisin Dünya bil bolun aşkava Sen yaşlığım sen geleceğin sen Bödür şekerim sen aşkava Gecelerim sen oğudun Bödür şeker askava Gündülerim sen oğudun Gidi şeker askava Çeşmeli bağlarım kendi dağlarım Sayası sen askava Elim yüzüğünün bir gövher dası sen Kim gası sen askava Çeşmeli bağlarım kendi dağlarım Sayası sen askava Elim yüzüğünün bir gövher dası sen Kim gası sen askava Güdel şekerim sen askava Paytağım sen askava Aşıkların şekeri sen askava Ömrümü, dinimi, can vatanım Türkmenistan Görünür hayranır, görürmüdük armağanlı Paytağım benim askava Parakatlı şadlık hem avadançılık Paytağım benim askava Çeşmeli bağlarım hem de dağlarım Hayatı senin askava Elim yüzüğünün bir gövher dası sen Hem gası senin askava Çeşmeli bağlarım hem de dağlarım Hayatı sen askava Elim yüzüğünün bir gövher dası sen Hem gası senin askava Mehriban ileşler, edil vatandaşlar. Hälese de destanlar hakda gurrun beripdik. Has doğrusu Göroğlu şahadetlerinin hakkında söz açıptık. Göroğlu'nun ikinci adını götüren bu aydın bolsa Mary vilayetinden gatnaşýymyz Remeden İşanguliýew ýerine ýetirýär. Menin bugünkü ýerine ýetirip berjek Göroğlu şahadet sanynyň Göroğluýynyň döreş şahatynyň röwşeniň aydymy. Şu pursatdan peýdalanyp berkara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağ Gahrman terdarymyň saýasynda bize döredip berýän giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goýalaryň janlar sag bolsun, başlar dik bolsun. İl urt bähwitli, umumy adamzat ähmiýet tutýan tutumly işler elmdama rowaşlyklara wetlensin. Köp sag bolun. Köp sag bol Remeden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onu size aýdymyň adyndan oguralyp, röwşen geljek arzu edýär. Baş üstüne. El katta havar kimden al? Jygalybegden al. Jygalybeg awty röwşene ok atmagy, at bilmegi öwretdi. Röwşen we bir kimsiz got şigit bolup ýetişdi. Jygalybeg
Ey Rewşen oglum, sen ataň ady bilen 40 ýigdine. Öz şanly biline, illusyna eýe bolyp, ak pata berip goýberberdi. Şol gelşine şanly bile gelip, öz illusyna gowuşdy. Munça halky halaýyň arasynda eline sadyny alyp, bir ey yaranlar ağa beýler diýip bir 5 kelime fedaýdar boldy. Garwak näme diýdike? Mehriban ýerleşler, edi tomaşaçylar, ýanglan ýarmatly telebätleşikde indi bolsa aşyk girdiň aýdymy ýanglanar. Elbette, ol aşyk ýigit inha ýanymyzda, ol Daşogoz welaýatyndan Rewşen Qaqaýew öz lähdetini tarypleýän Lälä aýdym bilen gatnaşýar. Inha şu gün menen ýanglan diýarym telebätleşiniň jemleýi sapgyna gatnaşýan men juda bagtyar, begenýän, büýtönýän. Tunodumyň hak gowunlary, gahrman arkadamda, arkadaly gahrman ýerdarymda köp tawallarma ýan. Boýalarym janlar tawalsyn, tutýan tutumly işleri el müdama rowaslyklary etlensin. Sağ olun Rewşen, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylatly şygar bilen dawarlanýan ýylymyzda owadan owadyňyz älim ýüzüne ýaňatyn. Onda näme bilsedi, sahnamyza ýollaýar.
gül bereyin Eger dilenem istedim Bağımdan el gül bereyin Eger dilenem istedim Kara gözlerim göreyim Eger dilenem istedim Kara gözlerim göreyim Eger dilenem istedim Sen benim terliğinedim sen Alem aksıyınarım men Sen benim terliğinedim sen Alem aksıyınarım men Sensiz geçmedi kvalım men Eger dilenem istedim Sensiz geçmedi kvalım men Eger dilenem istedim Aylandım gülüm her yeri Tapmadım ellere seni Aylandım gülüm her yeri Tapmadım ellere seni Asıl aydır geçen günü Yattan ellere istedim Asıl aydır geçen günü Yattan ellere istedim Sen benim tirliğinedim sen Alem aksıyınarım men Sen benim tirliğinedim sen Alem aksıyınarım men Sensiz geçmedi kvalım men Eger dilenem istedim Sensiz geçmedi kvalım men Eger dilenem istedim Kvalım men Eger dilenem istedim Sensiz geçmedi kvalım men Eger dilenem istedim Eger dilenem istedim Yatlan dilenem istedim Vatan deyip yola çıktık. Her yiğit iyide kaydılmayar. Size söýgü candan ziyad ol söz bilen aydylmaýar. Mehriban ileşler, edi vatandaşlar. Iň uly hemem iň mukaddes söýgü watana bolan söýgü. Aydymçylygymyz bolsa, ene toprağymyzda bolan ähli söýgüsini, mehrini owazyna siňdirip, ol aydymlary ýerine ýetirýärler. Ana şol ajaýyp aydymy bolsa, Daşawut welaýatynyň gatnaşýan ýaşygyny aydymçy ýigdemez Ihlas Atakaýew. Ihlas sizi hoş gördük diýär. Awa, doğru belli geçtiniz. Gahrman arkadamyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy hemde göze diyarymyzy, watanymyzy wasbedýän aýdym aýtmagy özüme makul bildim. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýar. Köp sag bolun. Ýerine ýetirip bermek aýdymçy, watanym aýdymy. Tomaşaçylara men gollar diýip umid edýär. Köp sag bol, ihlas arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ihlasy murat diýýärli size üstünlük arzu edýär. Garşylalyň Ihlas Atakaýew. Devlet yardır bu bir karar diyara Dolanmayı savulma duran vatanım
vatanın şanına hiç okuruşlar. Arkadan firdali batıyar yaşlar. Ruşen gilçigini, ruşen gilçigini vuruyor vatana. Gülüp gelin ilman yaparım bilin. Şirin aydın şirin vafalarım bilin. Vatan perver oğul bilvarım bilin. Yaşı toğum bilin parlar vatana. Maksatları murat tapap ederilim. Bugün devlet oğu arsa götürlün. Halkın vardır şiir bayraklı yitirimin. Ösüslerime elem hayran vatana. Arka dağım arka dağlı ferdarım. Bas bu yıfancı bu devletli eyyam. Ömürden kımmatlı canım terkarım. Ak yollarım baltan, ak yollarım baltan olan vatana. Gülüp gelin ilman yazarım bilin. Şirin aydın şirvan sadarım bilin. Vatan perver oğul gıyfarım bilin. Yaşlı toğum bilin parlar vatana. Yaman sırfiliktin aydın sağımı. Vatan mertiremi şöhret sağımı. Uluk yasan arkanali kahraman serdarımı. Uluk yasan kahraman arkadağımı. Gülüp gelin ilvan yazarım bilin. Şirin aydın şirvan sazarım bilin. Vatan perver oğul gıyfarım bilin. Yaşlı toğum bilin parlar vatana. Adı mavi dünyaya yar vatana. Mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, gaderli aýdym taýyjylar, ýanglan ýarym telewähdeşigimde gatnaşan aýdymçylarymyz, sähra görüşmi diýäli. Bir näçe şirinden şirin aýdymlary ýerine ýetirdiler. Elbetde arasynda halipalardan miras galan aýdymlaram wähdeşigimde ýanglandy. Çünki Türkmen halkynyň milli lider gahrman, arkadagly gahrman, serdarymyň saýasynda halipa şägirtlik ýoly giň germe eýe boldy. Elbette Muhammed ene bugün şu ýanglan ýarym terebätleşiginiň sahnasynda da ýaş aýdymçylarymyň, halipalarymyň şeýle aýdymlaryny ýerine ýetirmegi bolsa, biziň gadymdan gelýän milli aýdym sanatymyň häzirki günlerde de münasip derejede dowam edýänligini alamatlandyrýar. Mehriban adamlar, edi tomoşaçylar, bähdeşigimiň şu ýerinde häzir halipalarymyz öz şägirtleri bilen sahnamyzda ajaýyp aýdym ýerine ýetirerler. Sebebi häzir sahnamyzda çykyş etjek şu görýän halipalarymyz ýaşlyk ýyllarynda ýanglan ýarym telewähdeşiginiň ýeňçileri. Halipa şägirtlik arka dagyň ak ýoly. Ýerine ýetirýärler halipalar öz şägirtleri bilen. Garşyladyk. Müň ýyllyklaň jümmüşinden dönüp gaýdan ýörelgämiz. Şanly günlüň çoğlu nuri, halipa şägirtlik ýoly. Gahraman arkadagymyz, biziň taýsyz görellämiz. Şanly günlüň çoğlu nuri, halipa şägirtlik ýoly. Bendi eýlän her kendine badaşdyryp ykbalymyz. Ustadlaryň ihlasyndan galkynar sungat ýolumyz. Gahraman arkadagymyz,
arkadağlı serdarımız, şanlı gündün çoğlu nuri, halifa, şagirtlik yolu. Zifre yıldız yani gök asmanımda, şoğla saçıp bana kuşun lelifli. Yüreğim kuysuya ey sahip cema, asmanla aydoğan çağınla kirgi. Min leyleyin yürek küyse selele, dolunay dekmanı saçmalının yaltı. Nazik duyguyun bilen girdim kalbime, kendine sen bilen taparın batı. Sen çık ovadan ey güzel peri, asmanın nurunu saçan yıkla ay. Mukaddes sevgimin nişani bulan, altından güdümü vereyin serpay. Katıştım kaldın kadar ay biri, gamdan okuya geçti verdin kadar ay biri. Şirmayıdın yatanan darağına muştaqam, ertir akşam sıypasam zülfün ay biri. Şeydim kalkın yar, dünyadıma düşündü bugünüm şeydim kalkın yar. Gözlerim ferdi, gözümün ağrıdı, min yüreğim bir dünya, inşkul dünyanın çırağı. Gözlerim ferdi, gözümün İnşal dünyanın çırağı, çırağı. Tava düştü inalarım, zihül cinan bergil. Taşı müşkilti yufar, sümbül reyhan bergil. Gülbeden gülgülerim, donelerim şan bergil. Alem akkırıptigi yok, alma derikta bergil. Canına sadaka olum, bergil can bergil. Bergil gil meheri, bergil gil meheri. Canına sadaka olum, bergil can bergil.
sen nädip seni davilen can. Yanakların enar eden beri bak sen ay peri, beri bak sen ay peri. Aman gül arman gül yüreğime derman gül. Aman gül arman gül yüreğime derman gül. Aman gül can arman gül yüreğime derman gül. Aman gül arman gül yüreğime derman gül. Yüreğime derman gül. Balkımıdır bağlarım, benim dağlarım. Bir arman koynunda gidin çağlarım. Halına siniptir günün çolları hey. Sen kalbimda sevgim, uçar hıyalım. Rinke baydama senin diyarım. Diyarım, diyarım, Türkmen diyarım. Sen kalbimda sevgim uçar hıyalım. Diyarım, diyarım, Güzel mekanım Rinke baydama senin diyarım. diyarım, diyarım, yanım diyarım. Arkadağı ferdağı yedi diyarım. Kahraman arkadağı yedi diyarım. Gadirli dabara gatnaşyjylar, hormatly mehmanlar. Ine bugün ýanglan ýarym telebätleşiginiň jemleýiji tapgyryna ýaş aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. Bu bolsa biziň Türkmenistan ýurdumyzda ýaş zekini aýdymçylarymyzy ýüze çykarmak babatyna ägirt uly işleriň durmuşa geçirilýändiginiň ýene bir suwtnamasy bolup durýar. Hormatly vatandaşlar, häzir Ýanglan ýarym telebätleşiginiň eminir topurynyň agdalaryny, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowyň Ýanglan ýarym telebätleşiginiň ýeňçilerini agran etmek hakyndaky kararyny okumak hemde ýeňçiler syýlagylamak üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Bahar Hojumradowyny Seyidowany hemde Türkmenistanyň Medeniýet ministri Atageli Şamradowy hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Ýanglan ýarym telebätleşiginiň ýeňçilerini iglan etmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň karary. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe Türkmen halkynyň milli aýdymsatyny otun has ösdürmek, on täze, beýrewap, bakal, estrada aýdymsazlary bilen baýlaşdyrmak, ýurdumyň ösüşlerini Türkmen halkynyň bagtyar we awadan durmuşyny wasp etmek, il içinden zekinli, höwetçiň aýdymçy ýaşlary ýüze çykarmak we höwet söndürmek. Şeýlekem Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli edebiyat, medeniýet we soňgy işgärleriniň höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň hemde zekin şagalaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn azraty bayragyny almak ugrundaky bäýatleşik şäklerini iglan edilen Ýanglan diýarym telebätleşiginde üstünlükli çykyş edip öýleriniň ýerine ýetirjiligi bilen aýratyn tapawutynyň höwetçiň aýdymçy ýaşlary syýlamak maksady bilen karar edýär. Şu aýdymçy ýaşlary Ýanglan diýarym telebätleşiginiň ýeňjiler diýip iglan etmeli we her bir ýeňjini Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zymjyry bilen syýlaglamaly. Aşgabat şäherindäki ýürüş törüşdirilen 27-nji orta mekdebiň rus dili muallimi Aýna Begenzewna Bayramdellivany. Mahkem bugün Ýanglan ýarym telebätleşiginiň ýeňjisi bolmak bagtym ýeter etdi. Men hiç ýatdan çykmajak duýgular başdan geçirýän, diýseň begenýän, buýsanýan.
Sunatımız bundan meylekte has bege kaldırmakta. Biz hem cevap edip, parahat yurdumuzu, asuda vatanımızı vasp ediyen aydımları döredip, halkımıza yetirip, güç gayratımızı hiç kaygırman işleyecektiğimizi ananır yarın. Fırsattan faydalanıp, biz yaşları şeyle ovadan sahnelarda çıkış etmeye, döredip beriyen mümkünçülükler için, kahraman arkadağımıza, arkadağlı kahraman serdarımıza köp sağ olsun aydıyarın. Koy, kahraman arkadağımızın, arkadağlı kahraman serdarımızın canlar sağ. Başladık. İl yurt bekliğitli tutyan tutumlu işleri, ilmi dama, ravaşlıklara beslensin. Şeyle de, yetip gelyen şanlı araştırılığımızın 34 yıllığı bilen kahraman arkadağımızı, arkadağlı kahraman serdarımızı hem de ağzı bir Türkmen halkımızı tüy yüreğimden kutlayarın. Köp sağ olun. Aba Anna ifadına ki Halkara Atçılık Akademiyasının Atçılık Veterinariya Fakültetinin 2. yıl talibi Kurban Ödül, Kurban Murad'na Kabun 2025 yılda Yanlan Yarım Televizyonunun arkadaş şehir tapkırına yeni olup cemiyet tapkırda hem katlaşıp şater payı iyi olmak baktı bana hemiyetler etti. Beğencimin bu sonucumun çağı yok. Milli medeniyetimizi, sunatımızı ötürüp veriyen Türkmen halkının hakkovandarı, kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın canları sağ başları dik olsun, tutyan tutumlu işleri elmi damar ovaşlıklara beslensin. Şeyle de yetip gelen şanlık araştırılığımızın 34 yıllık bayramı bilen kahraman arkadağlı kahraman serdarımızı ve ehli Türkmen halkımızı tüy sürekten kutlayarın. Köp sağ olun. Türkmenistan İçeri İşleri Ministerliğinin Melikul Berdi Muhammedov adına ki 10-0 bir harbi ölümünün çağırış boyunca harbi kullukçusu Alparslan Yusupov'a. Men Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerliğinin Melikul Berdi Muhammedov adındaki 10-0 harbi bölümünün çağır sözü harbi kullukçusu Ahal vilayetinin Akbuğda itirafının aydımçısı Yusuf Alparslan. Anhamenin durmuşumda yattan çıkmazık fırsatların biri olup Yangan Yarım Televizyonuna zemleyiş tapkan yeniz olmak baktıken bana nesip etti. Afu dolun qorusular için aydımsat hem de dörücülük bilen meşgullanmana ehli mümkünçülükler dördüp beryen kahraman arkadağlı kahraman serdarımıza hormatly bilen serkarda başımıza köp sağ olsunlarımıza aycan. Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağlı kahraman serdarımıza hormatly bilen serkarda başımıza sağ olsunlarımıza aycan. Oyolurun canlar sağ olsun, tutyan tümleşleri ilmi dama rovaz alsın. Qarasız, bakı taraf vatanımıza, Mehrivan halkımıza, Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin bilen serkarda başına kulluk ederin. Türkmenistan'ın Maktum Uladınaki Yaşar Uromasının Balkan vilayetinin Esenulu Etraf Gengeşiğinin sürücüsü Yunus Anadurdiç Aşır Durdevi. Inhabun mening durmuşumda yattan çıkmazak saatlıkların biri oldu. Men bana diysen beğeniyem, buysaniyem. Halkara parahatçılık yılında Yanlan Yarım Televizyonunun cemiyeti tapkırına katnaşıp yenici olup
Saather payına münasip olmak bagty maňa da meser etdi. Şolar ýaly bizi ýaşlara ulu sahnalarda çykyş etmäge, döretmäge öz okuýp başardygymy görkezmekde gijesini gündüz edýän atalyk aladalar üçin gahrman arkadagymyda, arkadaly gahrman serdarymyda köp sag bolsun maýdýan. Gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman serdarymyň jansag başlardyk tutýan tutumly işler elmi damara wasyklara wetlensin. Sportatdan peýdalanyp ýetip gelýän şanly garaşsızlygymyň 34 ýyllyk bayram münasibetli gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy kulli türkmen halkyny tüýsüremden gutlaýaryn. Sag bolun. Daşagul Welayet Medeniýet Müdürlüginiň Köýdürgenç Etrap Medeniýet Merkeziniň tans artisti Ihlas Durdugulyjyň Atakaýew. Halkara paragatçylyk nasmak ýylynda ýaş öwetçiň aýdymçylaryň arasynda geçirilýän ýangly diýarym telewisiýanyň jemleýiş tapgyryna gatnaşyp ýeňici bolmak maňa hem meser etdi. Hormatly prezidentimiň şahsy paýynyň eýesi bolmak maňa da nesip etdi. Biz ýaşlar üçin şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän, gözel sahnalarda çykyş etmekligimiz üçin, okuýup başarymy görkezmeklik üçin ulalalar edýän gahrman arkadagymyda, arkadaly gahrman serdarymyda köp sag bolsun diýýän. Şanly garaşsyzlygymyň 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli türkmen halkymyzy gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdaryny tüýsürenden gutlaýaryn. Sag bolun. Lewap Welayet Medeniýet Müdürlüginiň Saýat Etrap Medeniýet bölüminiň eski geňeşligindäki Gyzylgaýa Owa Medeniýet öýüniň tansoýjusy Resul Guwanjow. Ine bugün şeýle ajaýyp döwürmezde geçirilýän ýanglan diýarym telewisiýanyň jemleýiş tapgyryna gatnaşyp ýeňici bolmak wagty maňa da niýet beretdi. Men muňa diýsem begen ýan gowan ýan. Bizim otişgararyna şeýle mümkinçilikleri, şertleri döredip berýänlik üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimize çäkli sag bolsun aýtýan. Olaryň janlary sag, başlary dik bolsun. Tutýan tutumly işler elmi damara wasyklara wetlensin. Men sportatdan peýdalanyp, şanly garaşsyzlygymyň 34 ýyl bayramy bilen türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimizi, mährman halkymyzy tüýsüremden gutlaýan. Köp sag bolun. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Medeni Miras fakultetinyň 1-nji ýyl talibi Remezan Beýaş Muhammedowич Işanguliýew. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly. Meniň üçin iň murbak ýyllaryň biri boldy. O 2025-nji ýylda ýanglan ýarym telewisiýanyň ýeňisi bolmak hem-de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi bolmak maňa meser etdi. Bu meniň üçin goşa şatlyk bolup durýar. Sportatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy şanly garaşsyzlygymyň 34 ýyllyk bayram münasibetli tüýsüremden gutlaýaryn. Köp sag bolun. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Gahrman serdary şöhret.
diyar zamanan geçti Yanlan fin yanlan diyarım Elim ağat kuvvetler şart Arkadağı firdağıma Yeni vatan dolaşıklar Alkış haydiyar Yeni arkadağıma Alkış haydiyar Arkadağı firdağıma Türkmenin kalmadı yanlan diyara Dünyada olsun şöhratımız şanıma Alkış haydiyar Yeni arkadağıma Alkış haydiyar Arkadağı firdağıma Türkmenin kalmadı yanlan diyara Dünyada olsun şöhratımız şanıma Beden yakın vatın vatsın Basar şabıtır yar bugün Uludan toylar toylayar Arkadağı serdarımız Altın muley pırağımız Balkan yadresine kalıp Kahraman arkadağımızın Karpasından hat değilir Yanlan sen yanlan diyarım Dilim ağat bugünler şah Arkadağı serdarımıza Yeni vatanımıza şükran Alkış haydiyar Yeni arkadağımıza Alkış haydiyar Arkadağı serdarımıza Türkmenin kalmadı yanlan diyara Dünyada olsun şöhratımız şanıma Alkış haydiyar Yeni arkadağıma Alkış haydiyar Arkadağı firdağıma Türkmenin kalmadı yanlan diyara Dünyada olsun şöhratımız şanıma Hormatly dabara gatnaşyjylar, ediz mehmanlar. Şunun bilen Yanlan yarım telebätleşiginiň jemleýiji tapgaryny geçirip otarýar. Şu şadykly pursatda Türkmen halkymyza şeýle eşretli bagtyar zamany peşkeş beren Türkmen halkymyzy bagtyň ujugyny ýaşadýan Türkmen halkynyň bili lideri Gahraman arkadağımyda watanmyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagly Gahraman serdarymyza tüý sürekden alkyşlanmyda aýdýar. Milli liderimiz Gahraman arkadagyly Gahraman serdarymyzyň janyny sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolup tutýan tutumly işleri elmydama rowaşyklary besensin. Hoş, sağ olun.